Bir gezek men şekilimi üýtgedip geldim size. Sadulla bilýäňmi şony? Sakal murt dakynyp geldim. Awtobazaňyza girdim. Adamlaryň işleşini gördüm daşyndan. Obaňda birazjyk aýlandym. Bir köne maşyny münüp. Şo wagt kömekçim ol häzirki howpsuzlyk ministri geldi. Bize ýanymda päpkäni göterip, päpkäň içinde awtomat kiçiräk. Daşogzuň bazaryna aýlandyk. O taýda pul çalyşýanlaryň ýanyna bardyk. Bahasyny soraşdyrdym. Näçeden, nähili kursdan, bu taýda somam gidip dur, dollaram gidip dur, manadam gidip dur. Dünýäň puly şol Daşogzuň bazarynyň çüňkünde. 70-80 adam, daýaw oglanlar, arasynda-da başlyklaram bar, gözi bilen seredip. Diplomatam kömekçim gelende bolansoň pikir etdiler, bu pully adam geldi-ow diýip. Habaryndan ýok, men murtly-sakally bolsamam, o taýda jübim boşdugyndan. Derrew wekillerini iberip, bir oglanjyk, näme çalyşjak bolýaňyz, näme puluňyz bar diýip, şo taýdan bärik gaýtdym onnoň. Sadulla Rozmedowyň hojalygyna gelip, Masterskoýyňyzda işläp oturanlardan soraşdyrdym. Näme edýäňiz? Näme bir taýy? Aý, kolesnyý seh diýdi biri. Ýöne zähmetsöýer adamlar güne çoýunyp oturanlaryň ýanyna baryp bir güne çoýundym. Edil şu wagtlardy. Oň üçin şonda gelemde siziň hojalygyňyzy men ýene bir synladym. Adamlar bilen nätanyşlar. Magazinleriňize girdim. Soňra Sadullany çagyryp beriň diýdim, birine getirip, kömekçime çagyrdylar, gelip meni tanaman bir birhili boldy. Soň tanady, kabinetine bardyk, ýagdaýlaryny gürrüň berdi. Menem ötünç soradym beýle gelşime. Onuň üçin bu taýda özüňiziň elektrostansiýaňyz bolmasa aňyrdan gelmesi kyn bolýar. Ony şu gün iki gezek öçürdiňiz men gelemsoň, şony bilgeşlin men bir perman çykartjak boldum öýdýän. Ol eziz adamlar meniň aýdýan zadym boş däl ol durmuşa hökman suratda geçýär. Iki ýarym ýyldan elektrostansiýa şu taýda işe.